Tökü salı şariatta kanday karalgan? Şariatta bar, uşunday boluş gerek özü. Alıp kaçıp ketken bolboyt. Barıp surap, kiyim, adres kanday, dareyi kanday. Bu densoluğu çın bu, jakşı bu dep. Gerek doktordan tekşerip ötközüp alıp durup keyin üylönüş gerek. Köçödөн tabıp alıp, urdap barıp, anan barsaňan eki balası var bolup çykyp, je güýesi var bolup çykyp, şundaylar dagı bolgon. Biri üylönüp dururken, ajraşyp ketip, ana koşnasy üylönse, koşnasyny aýarlap gelip alypdyr. Kepiller gelip ele bul gelin tanıyыңыз deyt eken. Körse biröler şunday eken, utur giyim algysy gelgende göýöge tiýetken dagı jan giyim alyp gaýra ketip kala beret eken. Bu göýöge tiýiş bu giyim alganyň bir jolu bolup kalypdyr. Oşonda oturup, oşondaýga tiýiş bolup kalyp aýsal. Oşoň üçin üýlü adam degen bazarga barganda koý alganda tandap alat. Koýdun tişini açyp göret, kuyrugyny açyp göret. Oşol syýakty sen üýlengende göýöge tiýgende dagı görüngenge tiýe berbesden barıp atasy kim, apasy kim, kaýaktan çykkan, emne, kanday, oşolordyň bardygyny görüp üýleniş gerek. Oşol kudalaşkan, oşol şeriat, oşol salt, oşol tuğra, oşonda boluş gerek.